Dostlar, uluk hemmäňize salamu aleykum. Bizim häzirki öwrenjek zadymyz BARRE barada. BARRE näme? Köp oğlanlar kommentariýada ýazýarlar. BARRE tutanna elle magyrya, myşsala magyrya, ýa-da diýip. Şoň bugun sekretlerini öwrenýäs. BARRE el ýadymlydlygy üçin ine şular ýaljak rezinjik bir islenik sport magazyny bar. Bir boşrak wagtymyz ýöne gezip ýören ýerimizde de oýnaşdyryp gezi bermeli. Ine bu elleň myşsalaryny ösdürýär. Hem ýadymlydlyg üçin, eliň ýadymlydlygy üçin, barmaklaryň gowy oýnamak üçin gaty gowlar. Ine bu birinji usuly. Ikinji usuly, BARRE tutamyzda el ine şeýle dogry bolmaly, eline beýle gelmeli. Nädir görkedeň? Ine BARRE tutuşma. Ine beýle bolmaly. Ine bu ýene bir usuly. Ondan BARRE'ni köp oglanlar ine şu barmagynyň ucuny berýär, esasy agramy. Esas agram diňe barmagyň ucu däl, barmagyň aşagyna da düşmeli. Aşagy bilen hem gowy kömek etmeli. Ine şeýle BARRE tutamyzda. Oglanlar köplen şu ucu bilen güýçli basýarlar. Diňe ucu däl, aşagy bilen bile barmagy. Ondan ýene de BARRE'de bir edilmeli zat. Şu tutup duran akordumyzy şeýle gysyp goýup Ana şonu goýberenje wagtymyz sekundam bolsa elimiz diňjalýar. Ondan minor akordlar tutamyzda eger bir 3-nji barmagymyz boş durjak bolsa, 3-nji barmak bilen üstüne paddeşke etip bolýar. Şu barmagyň diňemiň özi bilen näle, 2-nji barmak diňe özi bilen näle, 3-njüňem üstünden basyp ine. Ondan ýene bir sekreti şu başan barmagymyz köp oglanlaryň ýalňysy, ine şu başan barmak ýokary çykýar. Jylaçylyny şu başan barmak griften ýokary çykmaly. Ine başan barmagyň durmaly ýeri griften ýokary çykmaly. Köp oglanlaryň ýalňysy ine şeýle barmak ýokary çykýar, onuň el ýadýar. Ine başan barmagyň durmaly ýeri. Ondan BARRE'ni bar güýjüňi berip gysmak hökman näl? Ýöne çala gyssaga mine şeýle bolar durar, ses çykmaz. Kadaljaly taýmaly ses çyksa bolar, ondan artyk gysmaly bilen ýeri ýok. Esasy adam şu hitrast gerek, barmagyny şeýle goýup berip, gysyp. Hökman 2 saat, 3 saat oturmaly. Elbetde bir aýdymsaz nerwiň näçe çydasa, näçe kän oturup zanymasiýa edip bilsen gowy. Ýöne eger uzak otursaňyz eliňiz ýadasa, nerwiňiz ýadasa, ol hökman 2 saat, 3 saat oturmaly ile ýeri ýok. Öýde girsen çyksaň, eliň alyp bir 5 minut, 10 minut oýnap ýene goýaýmaly. Az-azdan tiz-tizden gaýtalasaňyz tiz öwrenersiňiz.